Salam ähliňize ine ýetip gelen 8-nji mart bayramçylygy bilen bütün türkmen halkymyzy hemde mähriban käbelerimizi, mähriban uýalanmyzy, mähriban aýal gyzlar tüýsüreginde gutlamak bilen halk aýdymlary da köp sag bolsun. Instagram sahypada halk aýdymlary bar, olara da köp sag bolsun aýdýan. Köp aýdymlanmady gollaýarlar, sag bolsun. Ine şol 8-nji mart bayramçylygy münasibetli mähriban enelerimizi, käbelerimizi wasp etýän bir aýdym hiňlenip bereň, diňläň diýinjalan. Mähir muhabbetten ýasalan ýaly, seýweden nalar ene ýaşy. Her bir sezi öwüt ünnewden daly, dünýämi bedeýä ene ýaşy. Her bir sezi öwüt ünnewden daly, dünýämi bedeýä ene ýaşy. Ene ýene bir ýere gitip gelen halkara denanlar bayramçylygy bilen bütün türkmen halkymyzy hemde mähriban käbelerimizi, mähriban ejelerimizi uýalanmaz tüýsürekden gutlaýan hemmäňe köp sag bolsun ýan.